Men 1979-njy ýylda dowlan Hamandyrda ýaşan Türkmenistan Döwlet Hariç Iman Bürosynyň başçy wezipesinde ýaşap, daşary kampaniýalaryň bähbitlerini ileri tutup ýurdum, onu gelýär gyzyl puluň göçberini artdyrmak boýunça zerur çäreler görmän. Nebi törümden arzan bakalardan satın almağına şert öğrettim. Yol başlık eden ministerliğimin düdümüne özümün bana çağırmışlarım. Hem de yakın tanışlarım yol başlık ödeyipler verdim. Onlara qorluq verip geldim. 7. cinayetim üçün hukuk kolaycı daralar tarafından saklanıp tutuq edim. Benim yol başı olup qaramamdaki işgərlərini qorluq olmağın yerine bitizimçilikleri yol verip masqılanım. Ve doğan anlarsanın gidini yere saldım. Ben edene işime yokun ya. Haydit bilmeyen bedeniyetlere, qara niyasın öňe azın ýanyna garşy ören berk görüşür. Olary hem aýyrtdy şäre görür. Hormatly adamlar. Bizden korrupsiýa, paraxorluğa garşy görüş aýatyny üns berýän, ama men ählim ýol başlygy ýendir kim berk duýdurýar.